Şu wagt çagasy on birinji klasda okaýan türkmen ene-atalaryna ýüzlenýän. Eger çagaňyz Amerikada bilim almak isleýän bolsa, indi şu wagtky öz tejribämize esaslanyp, indiki ýyl üçin eýýäm sentýabr, oktýabrdan resminama kabul ediş başlaýar. Şonuň üçin hem Amerikada okamak isleýän bar bolsa, biziň bilen habarlaşyp bilerler. Biz resminamany tabşyrmak boýunça, çakylyk almak boýunça gerekli maslahat hyzmatlaryny berip bileris. Ýöne şu wagtdan başlamaly, sebäbi Eýýäm on ikinji klas bolup, maý aýynda men Amerikada okamak isleýän diýseňiz, köp ýagdaýda giçdir. Şonuň üçin hem şu wagtdaky on birinji klas, eger indiki ýyl çagasy on ikinji klasa geçýänler sentýabr, oktýabr aýyndan gijä galmany resminamalary eýýäm tabşyrsalar has gowy bolar. Stipendiýa almak boýunça-da, hem-de has gowy bölümlere ýerleşmek boýunça-da. Ýene bir zady belläli, eger Germaniýada ogluňyzy, gyzyňyzy okatmak isleýän bolsaňyz, şu wagt hem tomus lageri üçin, hem bakalawr üçin, hem magistr we doktorantura üçin hem ýüz tutup bilersiňiz. Telefon belgilerini hem şu wideonyň aşagyna ýerleşdirýäris.